Salam edilişler, sağaman oturanmısınız. Biz sizin her biriňiziň arsgally, bereketli, döwletli ojaklaryňyzda janyňyzyň sag başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiz elmi damara başlyklara wesenmegini arzulap, aýdym bolup galan atly gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýas. 2018-nji ýylda ýani Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip eglan edilen ýylymyzda hormatly prezidentimiziň gahrman arkadagymyzyň şaher paýyna münasip bolan Türkmenistanyň at gazanan artisti Dörtgul Esenow şeýle-de şägirdi Begenç Allaýarow dagyny gepleşigimizde söhbetleşige çagyrdyk. Edil watandaşlar Halipa şäherlik ýoly bugun kununa gahrman arkadagymyzyň taýlat netijesinde galkynýar. Häzirki günlerde ýaşlarymyzyň halipalar bilen işleşmäge mümkinçilikleri bar. Biz gepleşigimiziň başyny Türkmenistanyň at gazanan artisti Dörtgul Esenow bilen başlaýas. Halipa söhbetleşikde şuň tez hoş gördük. Şu ýylyň dowamyna gahrman arkadagymyzdan alan şaher paýyňyz bilen bayragyňyz bilen gutlaýas. Şeýle-de täze ýyl bayramyňyz bilen hem gutlaýas. Söhbetleşigimiziň başyna gahrman arkadagymyzyň taýlat netijesinde döredilen şu uly mümkinçilikler dogrusyna hormatly prezidentimiziň size beren şaher paýy barada bir buýsonçly gurrunlagyňyzy watandaşlarymyza ýetirsek. Hormatly arkadagymyz ul onan bildirdi. Türkmenistanyň at gazanan artist şaher paýyny berdi. Men purzatdan peýdan alyp hormatly arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, tutumly işleriň elmiden bara wazalmagyny arzu edýän. Mundan beýle watanymyzy wasp edýän, gahrman arkadagymyzyň alyp barýan işlerini wasp edýän aýdymlar bilen hormatly prezidentimizi, halkymyzy beýendirýär. Köp sag bolun. Ine şu wagt buýsonjyňy aýdymda sarda beýan edilýär. Onda näme söhbetleşigimiziň başynda bir gow aýdymlar getirensiňiz, Halipa sadan namyzy bilen birlikde. Şu aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip beriň, soň söhbetleşigimiz dowam edibereriz. Başlasın.
Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyley beni. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyley beni. Bu kalbimde adın yaşar, yüreğimde tüyün yaşar. Bu kalbimde adın yaşar, yüreğimde tüyün yaşar. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyley beni. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyley beni. Kara gülüm anar zani, bu derdimin dermani. Kara gülüm anar zani, bu derdimin dermani. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Sen asmanın odunayı, yaş yürümün bulaytayı. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyley beni. Yeke yalnız koymay beni, söyleyen seni, söyleyen seni. Canınız sağ olsun. Elmedama yaşlan mırgızgın söýgüsine münasip bolan aýdymlar ýerine ýetirýäňizde hemmemizem siziň aýdymlaryňyzy dinleýäs, aýdymlaryňyza hormat goýýas. Sag bolun. Aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň esasy maksady siziň döredijiligiňizi watandaşlarymyza açyk görkezmek bolup durýar-da. Häzirki günlere çenni bir eliňizden tutan halipaňyz bardyr. İlkinji dörejilik ýolundan siziň geljekki maksatlaryňyza ýetmäge bir mümkinçilik döreden özüňize golluk beren adamlar bardyr. Durmuşsuňyzy aýdym sada baglamakda mümkinçilik döreden adamlar bardyr. Şolar şu ýerde ýatlasaňyz. Ağam var. 6 ýaşymda şu dutar salyp aýdym aýtdyrýarda. Kiçiräkdim men o wagt. Akbarat Esenew diýerler. Ondan soň gitarada aýdym aýtdyrýardy. Ondan soň özüm akordeon sagyrlaryny çaldym. Ha. Ondan soň gapdalyň aýdym aýdýardym. Onda siz aýdym saz ýoluna düşen günleriňizde ilki bilen dutar saz senedinden, ýagny milli senedimizden başlapsyňyz da şeýlem. Dutar saz senedine has ýaş wagtlaryňyz, haýsy aýdymlary ýerine ýetirmän halaýadyňyz? Men akyllar şahyrymyz Magtymul Pıragynyň boýlaryna diýen aýdym aýdýardym. Yürüsün yarma guwanur men, servi kamto boylaryna. Güllen püşüş yari yaraşıptur, azap bırakıdo boylaryna. Güllen püşüş yari yaraşıptur, azap bırakıdo boylaryna. Şunu aýdýardyk dutaryň ýanyndan.
Köp sağ olun. Ondan soň siz akarjon saguralyny aýdymlar ýerine ýetirdim diýdiňiz. Elbetde dutar sag senedinde ýerine ýetirilýän milli aýdymlarmydy? Ýoýman ýerine ýetirensiňiz, dogrymy? Akordeon saguralyny biz köni halipalarymyz bardyr. Men öz gowy dinleýänim Döwletgel Öktürüf we Milli estrad aýdym saz ýolunyň bir düýbüni tutuju halifalar da dogry dämi? Awa. Döwletgel Öktürüf we Gurban Umanov we şoluň aýdymlaryny aýdýadym men. Esas akordeon saguralynyň ýanyna. Dağlar diýdi. Onun çarwa gözeli bar. Apat bar. Saat ýazyjymyz Kerim Urban pes funksiýonlaryny şeýleme. Awa. Sağ olun. Ne söhbetdeşligimiziň şu ýerine şu bayramçylyk gepleşigimizde bir getiren gowy aýdymlaryňyz bardyr. Öz ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzdan watandaşlarymyza aýdyp berseňiz. Keşkine aşık bolup ediydim söydüm seni, adyna aydym düzü ediydim söydüm seni. Keşkine aşık bolup ediydim söydüm seni, adyna aydym düzü ediydim söydüm seni. Geçeňde oğrun garap ýygattym halyň sonra. Ay geçeňde oğrun garap ýygattym halyň sonra. Sözüňden jogap sonra ediydim söydüm seni. Sözüňden jogap sonra ediydim söydüm seni. Gitseň de goýup meni, ýürek unutmaz seni. Bolup ışkymyň gülü, ýürekden söýdüm seni. Gitseň de goýup meni, ýürek unutmaz seni. Bolup ışkymyň gülü, ýürekden söýdüm seni. Geçeňde oğrun garap ýygattym halam sonra. Ay geçeňde oğrun garap ýygattym halam sonra. Sözüme jogap sonra ediydim söýdüm seni. Sözüme jogap sonra ediydim söýdüm seni. Aşık olun şat bolup, gaýgy gamlar ýat bolup, şanyň aýdym düzü ediydim söýdüm seni. Aşyk olun şat bolup, gaýgy gamlar ýat bolup, şanyň aýdym düzü ediydim söýdüm seni. Geçeňde oğrun garap ýygattym halyň sonra.
ne ýa özüňiziň ilkinji halipaňyz barada aýtdyňyz we öz agam diýdiňiz. Siz häzirki günlerde de hiç açan öwrenmek adama köplüge dönükde doğru değil mi? Sunuğut serhessiz diýip aýdylýar hakykatdan hem. Häzirki günlerde bir yüzlenýän halipalaňyz bardyr. Aýdymlaňyzy, asas sunugutuňyzy geljekki ýaşlara ýetirmek isleýän zatlaňyzy bir kämilleşdirmekde bir maslahatlaşan halipaňyz bardyr. Ho, Gülşat, halipamyz bar, şu wagt Oradýaly Baýçyw, Süleyman Garabaýew, Ustad Sadanlar o halk aydınları täzeden öz öwüşgün berip çalýan sadanlarymyz bar esa Süleyman Garabaýew. Şeýle de Hakberdi halipamyz bar. Onuň Döwletgeli Maşadow bar, Kakşy Nazarow bar. O 4 ýyl Hidretow bar. Hawa halipa häzirki günlerde ýaşlaryň arasynda bir aýdym ýerine ýetirip halkyň söýgüsini gazanaýmak aňsat zat däl. Gow aýdymlar ýerine ýetirmek üçin gow sadanlar bilen gow şahyrlar bilen gow halipalar bilen işleşmeli bolýar-da. Indi şu ýerde siziň şagirdiniz emma beýen jallaýar. Häzirki günlerde ýaşlarymyzyň bir gyzgyn gollawyna, gyzgyn söýgüsine münasip bolan aýdymçymyz. Halipaňyz bilen gepleşigimizde şuň mihmançylykda da beýen siziň hem ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň ýaňy bir sözüňizde belläp geçişiňiz ýaly agramly bölegi halipaňyzyň aýdymlary şeýlemi bilelikde işleşýän ekeniňiz, bilelikde aýdym döredýäňiz, bilelikde toý bayramlarymyzda çykyş edýän ekeniňiz we söhbetimiz şolar barada dowam etseňiz. Berqarar dowlatynyň bagtyalyk döwrüni toýlar olaşýar, bayramlar olaşýar. Biz hem ýaş aýdymçy medeniyet sonu diýişgärler bilen elbetde halipamyz bilen öňümüzdäki bellenýän her bir bayramçylyklarymyzda, her bir çärelerimizde özümiziň täze döreden aýdymlarymyz bilen, täze döreden eserlerimiz bilen diýsen ullukan, uluhyjy bilen aýdymlarymyz bilen marýas. Kiçirajyk wagtlarymdan bäri halipany ullukan hormat bilen, ullukan söýgü, mähir bilen her bir çykarýan täze aýdymlary diňläp özüme sapak edinýärdim. Halipamy 4 gyly Esenif bilen ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyklarda, aýratyny oňdaşyndan toý dawaralarymyzda köplenç gawatlaşýardyk, görüşýärdik. Ondan ahal welaýatynyň Akbuda etrawyna bir toý dawaralary bellenip oturdy. Haşo toýda ilki gawatlaşsym. Halipa bilen tanışmaklyk elbetde menne ullukan täsir galdyrdy. Men döredicilik ýolumda gelecekde ullukan derejelere ýetmeklige, täze aýdymlar döretmeklige gowy mümkinçilik boldy. Hawa her bir adam gowuny besleýän arzuwuna ýetmek üçin ihlas etdiýär, dogry dämi? Halipa bilen tanışmak siziň bir ýüregiňizdäki besleýän iň gowy arzuwlaryňyzdan biri bolupdyr da. Haýsy aýdymlar ilki bilen halipadan öwrenip başladyňyz? Elbetde halipadan ilki öwrenen aýdym ol ýaşlarymyzyň söýüp dinleýän aýdymy edidim diýip atlandyrylýardy. Yıllar seni ayırmasın yanımdan. Men söýgüme yalan diýme edidim. Anan sana söýýän seni canımdan. Men söýgüme yalan diýme edidim. Anan sana söýýän seni canımdan. Men söýgüme yalan diýme edidim. Halipaň maňa berýän maslahatlary ilkinji bilen çärelerimizi aýdym-aýdamyzda özüňi sahnada erkin duýmak we egin eşiklerini seyretmek galy bersede bir aýdym saýlap aldyňmy? Şol aýdymda çekinmän bir çyn ýürekden ýerine ýetirmeklige ünnäp berýärdi. Hawa, elbetde halipa bu gowy maslahat. Sebäbi sen gerek ýerine gerek tonuňa barmak üçin halipaň maslahaty elbetde hemme ýerde de gerek bolýar-da. Ona näme begenç? Söhbetimiziň şu ýerine bir watandaşlarymyza özüň söýüp dinleýän ýaşlarymyza gowy aýdymlaryňyzdan, ýani halipaňyzdan öwrenip aýdan aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimiz dowam ediberir. Başytyny. Geceler yarı Kara gönlüm küsüye
şerin söylem kuyusuya Dolu geceler yâle Kara gözlüm kuyusuya Malayim yeller yâle Şerin söylem kuyusuya Yaşlı gül çağından Aşkım değil bana Gelirim sana Elim altın hayrana Yaşlı gül çağından Aşkım değil bana Gelirim sana Elim altın hayrana Ömrümün bahar yağı Kömrümün şirin fağı Yüreğimin ovadı canım Dünya seni kuyusuya Ömrümün bahar yağı Kömrümün şirin fağı Yüreğimin ovadı Lelem seni kuyusuya Yaşlı gül çağından Aşkım değil bana Gelirim sana Elim altın hayrana Yaşlı gül çağından Aşkım değil bana Gelirim sana Elim altın hayrana Elim altın hayrana Araş yarın sana sevur yarım Karaş yarın sana intidarım Karaş yarın sana sevur yarım Karaş yarın sana intidarım Karaş yarın sana sevur yarım Karaş yarın sana intidarım Ay diyarım, aydınım, yarım şanına Bu fırını yüreğim açayım sana
Köp sağ ol. Yerine yetirip beren aydımlaryňyz üçin Halipa Söhbet ýene-de siziň bilen dowam etmek isleýän. Ine her bir adam ýaşy uly bolsun, ýaşy kiçi bolsun, islendik kärde tehme çekýän adam özüni halkyň arasynda gowlukda tanatmak isleýär-de. Hawa, gow adam bolup, gow aydymlar ýerine ýetirmek üçin esasy halkyň arasynda bir söýle näme zat berur? Esasat aydym aýtmaklyk bilen şäklenmän. Dogrusu söýgüsini gazanmak üçin esasy adamkärçilik gerekmi käýdýän mene. Bir adamçylygyň bir özüňi ýokary saýmaklyk gerek gelmi käýdýän mene. Hawa. Tespäl bolmaly, dogry. Tespäl bolmaly hawa. Gow aydymlar ýerine ýetirmek üçin, şahyrlar bilen işleşmek üçin, sadanlar bilen işleşmek üçin esasy zat näme? Ol zähmet talap edýär. Onuň özüne gelýän aydym tapmak, o tapan soň Sesine gelşiýän zat bolmaly. o käbir aydyma goşgu tapmaly bolýar, bir saz döredilýärdi, goşgu ýazmaly bolýar. Onuň oň goşgusam ýerine düşmese bolany. Hawa. Üçüsi birikmeli aydymçam, sazanna da goşgum. Hawa. Şonu ýerine düşýän käýdýänne. Şol zatlary ýadowsuz işlemelim käýdýän. Teze bağıt getirsin, Türkmen ilim saçaklarımız giyinden açılsın, parçalarımız öylerimizi bedel otursun, çağaçıklardan soyunap gülüp oynasın. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Değil gemmelere bağıt getirsin. Bir karar devletin bahtiyarlık devri, Uğunalıyım diyarımızda şatlıktan dolu. Bar şerbetleri silsin doludun dolu. Bugün bizim vatanımıza teze yıl geldi. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Teze bağıt getirsin. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Oy teze yıl hemmelere bağıt getirsin. Biz kutlayas Türkmen ilimi, Füzü arzular besleýär şatlıklı günü. Kalbimizi coşur yar teze yıl akşamı, Kuzu açın mihmana teze yıl geldi. Salam teze yıl, salam teze ay, oy teze yıl gemmelere bağıt getirsin. Salam teze
yatla yarım. Köp sağ olun. Yerine yetirip beren aydımlaryňyz üçin. Ine şu ýerde watandaşlarymyz sizi şu bir gow aydymyz barda Lukman gyzyp saat aydymçymyz Gurban Gumanowyň ýerine ýetiren aydymy hemmämize mirasyň hazynesinde saklanýan bu aydym urjedip dinleýäs. Hemmämiziň ýüregimizde ýaşaýa, aňymyzda ýaşaýa. Sizem şu aydym ýoýman. Halkymyzyň arasynda, ýaşlamyzyň arasynda ilkinjilen hataryna ýerine ýetirdiňizde şu aydymy döretmekligiňize näme sebäp boldy? We kim halipalar bilen işlediňiz? Bu aydym Gülşat kän iş talap etdi, kän işledik muhsinne. He. O ýygy işläp birde ritimleri gawat gelmese täzeden başgaça ritim goýup görülýär. Onuň ýa sazy ne dogrurak ýaly görsek täzeden çalyp kän zähmet çekdik bu aydyma. Hawa. Bir bayramçylyk dawralamyzyň birine biziň Ahal vilayatymyzyň Tezene etrafynda ýaşaýan toýly dutardy aydym aýdýar. He. Onuň ýanka bir owudan aydym aýdyp berdidim. Men onu dinleýän özüm. Hawa, gow gatnaşykda. Hawa. O gatnaşýan dinleýän. Hawa. Şonu şol aydym aýdyp berdi. He. Onuň bilim halipan kademeňde diýär, öz şu daýdy. Onuň men oňa aýtdym, men şol aydym diýdim, işläp aýdaýyn diýdim ýanka. Şol aydym menne täsir galyrtdy. Onu dinläp alanlatlanma, halipan dinläp alanlatlanma, onuň ikisinden garyp täze uşgun bilen başga saraýdym ýerine ýetirdik de. Esasy bu aydymda Türkmenistanyň halk artisti Kerim Olyasow gatnaşdy. Oradyly Baýçy, Türkmen Milli Konservatoriýasynyň mollamy Kerwan Aýdoğduýew dutaryny çalyp berdi. Bu şey diýmem şol aydymy işlendi. Hawa. Hemmämizem gowurdyk, hemmämizem söýdük bu aydymy. Köp sağ olun. Akçayıp tayım görünümdün haladım. Bülbül kümü haladım, haladım, haladım. Vere vere bak yanıyız, ay Lukman gıyız, Lukman gıyız. Sensiz dünya daryali, bir kim
siz täsirlenip şol aýdymy döredipsiňiz-de. Ýene de bir hemmemiz gyzyklandyran bir sowal bar. Siz aýdym döreden wagtyňyzda şol aýdymy dolu taýýarlanyňyzdan soň ilkinji dinleýijileriniz kim? Elbette bizim maşgalamız sunuwty sarpa uyan maşgala. Ondan soň men aýdym bollum edip işläp diýinse. Hawa. Öz gowunuňyza jaýlandan soň, ha? Öz gowunuma jaýlandan soň ýanky Akbarat Esenef dip agama. Ýanky ilkinji halypam. Hawa. Şoňa dinledýän men. Onu şol bolly diýse, onu halk köpçüligine çykarýar. Halypa, ine şu ýerde sunuwdy saatlamyň ählisi bilen bir söhbetde şolamyzda bir berýän sowalymyz barda. Aýdymçy bolmak üçin ýa-da şahyr bolanada esasy bir halkyň öňüne çykmak üçin bir döredýän eserlerini näme bolsa bir zatdan ilham alýarlar-da, täsirlenýärler, dogry dämi? Gowy aýdymlar ýerine ýetirmek üçin size esasy ilham berýän zat näme? Gözel tebigatymyz we ne hormatly arkadaşlarymyzyň gurup beren Akşäherimiz Aşgabat, ne gözel awazamyz we şol atlaň haýsy birine baranda da täsiri ulla bolan aýdym döretmek üçin ýa şahyram bolsaň döretmezlik mümkin ýal. Meni joşdurýan da şu gözellikler, şu ajaýyp tebigat. Ine şu ýerde köp zatlaryň üstünde durduk. Gowy gurrunlar etdiňiz, gowy aýdymlar hiňlenip berdiňiz. Elbetde ýüregiňizden joşup çykýan aýdymlar hiňlenýän wagtyňyzda şu döredilýän mümkinçilikler elbetde ýadyňyza düşüp durýar-da. Hormatly prezidentimiz sizi şu ýylla şahyr paýy bilen syýlaglatda bu siziň ýadyňyzdan çykmajak pursatlaryň biri bolandyr. Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip aglan edilen 2018-nji ýyl size bir döwlet getirdi, bagyt getirdi, irsgal getirdi-de döredijiligiňizi hassa bir artdyrmagy mümkinçilik döretdi-de şu şahyr paýyny alan pursatyňyzdaky bir ýürek boýsanjyňyz hiç çaçan ýadyňyzdan çykýan näler? Şonu watandaşlarymyz bilen şu pursatda paýlaşsaňyz. Hormatly arkadaşlarymyz maňa şeýle ullukan anam bildirip hormatly Türkmenistanyň at gazanan artist diýen şahyr paýyna munasip boldum. Hormatly prezidentimiz biziň döredijligimize uly sarpa goýa men şoňa begenýän, buýsanýan hormatly prezidentimizi bütün türkmen halkymyzy ýetip gelýän täze bayramçylygy bilen tüýsüremden gutlaýan ojaklaryna şatlyk gülki ýaňlanyp dursun. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmidam rawaj alsyn. Halypa säherlik ýoluny dikeldip beren Mehriwan gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Mehriwan arkadaşymyzy ähli türkmen halkymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüremden gazgyn gutlaýan. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Geljek günlerde de ýene toýly bayramly günlerde diýdarlaşmak ählimize miýesser etsin. Sag bolun. Ediz watandaşlar, görüşimiz ýaly bugün günü gahrman arkadaşymyz Türkmen aýdym sunuwatymyzyň kämilleşmegine mümkinçilikler açyp berdi. Ine şunun ýaly döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanýan bugünkü ýaşlarymyz hem öz halypalary bilen işläp, zähmet çekip, gahrman arkadaşymyzyň şu döreden mümkinçiliklerini halkymyzyň arasynda ýaýyp ýörler. Täze aýdymlary ýerine ýetirýärler. Halypalarymyz bolsa şägirdlerimize golluk berip, geljekki günlerde sunuwatynyň kämilleşmegine mümkinçilikler döredip berýär. Ene bizem şolar ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen aýdym sunuwatymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimizi, bütün Türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýas. Goý ähliňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Gelecekki 2019-njy ýylda her biriňiziň tutjak tutumly işleriňiz rawaçlyklara weslensin. Mehriban watandaşlar, şeýle ýaşy arzuw niýetler bilen gepleşigimiň şu gedekki sany geçirip gotarýas. Ýene-de ýaýlymda ýaşy ünne diýdarlaşýançak hoş sag bolun.